Salam. Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan habarlary gepleşigimizde siziň ähli jaňyzy hoş gördük. Hormatly tomoşaçylarymyz, Türkiýede bilim almak isleýän daşar ýurt talipleri üçin ören ol mümkinçilik berýän Türkiýanyň hökümet maksatnamasy bolan Türkiýe burslary 2023 talip haky maksatnamasy başlady. Türkiýe Respublikasy dünýäniň durly künjeklerinden gelen daşar ýurt talipleri üçin Türkiýe talip haky mümkinçiligi bilen universitetlerin kapılarını açar. Türkiye burslary resmi saytyna berilen maglumata göre resmi namalar kabul edilşik 2023 ýylyň 10 ýanwaryna başlady ve 20 fevralyna tamamlanýar. Mehriban tomoşaçylarymyz, eýsem bu maksatnamanyň näme aýratyny we sizi universitede we okujak bölümüňize yerleşdirer, oku töleglerini töler, sizin umumy ýaşaýyş jaý çykdaýjylaryňyzy töler, Türkiýe gidik gelme üçin bir gezekli halkara uçar bilediňi alyp berer, faglyk ähtiýaçlyk üçin çykdaýjylaryňyzy töler, bakalavr derejesi üçin aýlyk 1000 türk lirasy, magistr üçin 1400 türk lirasy we doktorantur üçin 1800 türk lirasy möçberine stipendiýa berer. Mehriban ýaşlar, bu mümkinçilikden peýdalanmak üçin resmi namalary tapşyrýan wagtyňyz terjime işleriňiz üçin Atavatan Danışmanlyk we Terjümen Merkezi we Makul Hyzmat Terjime Merkezine ýurt tutup bilersiňiz. Häzirki wagt Türkiýede jemi 15 000dan köprek daşar ýurtly talip haky maksatnamasyndan peýdalanýar. Bellemeli zat Türkiýanyň durly ýokary okuw mekdeplerinden häzirçe jemi 150 000dan köp daşar ýurt raýatlary okuwyny tamamlady. Hormatly tamaşaçylarymyz, size şu ýerde ýene bir zat ýatladyk geçmek isleýäris. Atavatan danışmanlyk hem maslahatçyňyz hem de terjimeçiňiz bolar. Türkiýede bilim almak isleýän Türkmenistanyň talipleri maslahat hyzmatlaryny berýän Türkiýanyň İstanbul şäherine yerleşen Atavatan danışmanlyk kampaniýasy taliplere diňe bir maslahat bermek hyzmaty bilen çäklenmän FM terjime hyzmatyny hem hödürleýär. Onuň falgysy Aksaray mahallesi Kocubey sokak Erler apartmany nomer 34 D7 Kat 4 Fatih İstanbul. Habarlaşma üçün 90 532 401 71 52. Halkara okuw resmi namalaryň terjime hyzmaty Makul Terjime. Türkiýede bilim almak isleýän talipleriň resmi namalarynyň dogry we taýyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýede we dünýäniň durly künjegine bilim almak isleýän talipler halkara okuw resmi namalaryň terjime sulgumyna ýürütileşen Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezine ýurt tutup bilerler. Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň salgysy Aşgabat şäheri Oğuzhan Aytakov ýübileyni Ankara köçesi A blok 4-nji kat 401. Habarlaşma üçün 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, eger-de siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny ýerlemege dowam ediň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.